Türkmenistanda vaksinasiya üçin uly gowrumly taýýarlyklar başlandy. Sanjym üçin maddi tekniki taýýarlyk bilen bir hatarda vaksinasiya ediljek raýatlaryň toporlary düzülýär. Birinji nowatda vaksina ediljekleriň arasynda 60 ýaşdan uly raýatlar bar. İrat etancım için taýýarlamagyň bir bölegi hökmünde analizleri tapşyrmak işi 60 ýaşdan uly adamlaryň arasynda geçirilip başlandy. Gan barlygynyň üstü bilen antitela, ýagny organizmiň kabul etmeýäniniň bar ýa-da ýokdugyny anyklamak işi geçirilýär. Azatlygyň Türkmenistandaky ygtybarly çeşmelerine görä ganynda antitela tapylmadykları vaksina ediler, tapylan ýagdaýynda edilmez. Hema çeşmeler koronawirusyň ýokdugyny resmi taýdan yglan edýän ýurdun ilatynda bu keseliň başdan geçirilenligini görkezýän antitela jisminiň nädip tapylyp bilinjekdigini düşündirip bilmediler. Türkmenistanyň häkimetleri sanjymlary görülýän taýýarlyklar barada resmi düşündürüş bermediler. Global koronavirus pandemiýasynyň başyndan beri Türkmen häkimetleri bu keseliň ýurtda bolup bilmegini inkar edýärler. Muňa garamazdan dekabr aýynda Türkmenistan Ortaýatyň Sputnik we sanjymyny satyn almak planlaryny ýylan etdi. 18-nji ýanwarda Türkmenistan Merkezi Aziýada ilkinji bolup Rus sanjymyny hasap aldy. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, häzir vaksinasiýa üçin ýaşy 60-dan geçen kategoriýadan we töwekkülçilik toparynyň bolan adamlar barlygdan geçirilýär. Soňra vaksinasiýa galanlary ediler. Ilata sanjym ediljegi barada telefon üstü bilen ýa-da öýlerine baryp habar beriljekdigi aýdyldy we garaşmak maslahat berildi. Häzirki wagtda poliklinikalar sowadyjylar bilen öpçün edilýär. Vaksinalaryň ilkinji topary ýem ýurda baryp trendikisine aýyň ahirinde garaşylýar. Birinji böleginde bolşýaly vaksina üçin ýürite ýük uçary iýerler diýip çeşmämiz aýdýar. Onuň sözlerine görä Pfizer-BioNTech sanjymy hem ýurda getirilipdir ýöne onuň hasaba alınıp alınmandygy hakynda hiç zat belli däl. Ony satyn almak fiziki taýdan mümkin däl diýerler. Nowatlar gatyly we hemme ýeterlik däl. Ony hasaba goýmak we ulanyşa bermek üçin ruhsat almak maksady bilen getirilen bolmagy mümkin. Ýöne bu karar şu wagtda çenli iýde süýşürilýär diýip çeşmämiz belliyär. Türkmenistanda soňky ýarym ýylyň dowamında keselçilik güýçli ýaýrady. Keselhanalar COVID-19 alamatlary bolan ýasaklaryň görülip edilmedik sanyna düz gelip bilmeýär. Ölüm köpeldi. Pata çäreleri ýygy-ýygydan geçirilýär. Gonamçylyklarda gyssagly mazarlar gadylýar we guburlar köpelýär. Häkimetleriň koronawirusyň bardygyny inkar etmegini dowam etdirýän wagtynda ýurtda ýogalýan adamlar barada jekmejek maglumatlar gowuşýar. 26-njy ýanwarda Azatlygyň habarçysy Ýmary welaýatynyň Bayramaly bir ýaşuly ýaşaýjysynyň ölümi barada jekmejek maglumat berdi. Merhumyň garyndaşlarynyň sözlerine görä, maşgala başı geçen hepdeniň başynda ýokary gyzgyny galyp, iýs almak ukybyny ýitiren soň Bayramalynyň etrap hassahanasyna alınıp barlypdyr. Anny güni ol ýokunç keseller keselhanasyna ekidilip, şol ýerde aradan çykypdyr. Maşgalasy onuň ölümi barada jübi telefonuna jogap beren Lukmanyň bilip galypdyr. Geçen anny günden bäri onuň telefony kesilipdi. Men hastahana bardym, ýöne olar meni içine salmadylar. Garawula 50 manat berip getiren naharymy kakyma eltip bermegi soradym. Ol tizara gaýdyp geldi we bukçanyň oňa ýetiriljekdigini aýtdy. Duşanbe güni kakymyň telefony birden işläp başlady. Emma jaňa özüni Lukman hökmünde tanadan adam jogap berdi we kakymyň ýogulynyny aýtdy. Ol bize onuň jesediniň sagat 14:00-da getiriljekdigini aýtdy we gyssagly mazar taýýarlamagymyzy maslahat berdi. Tizara ony getirdiler, jesed polietilena dolanyp getirildi we açmagy ruhsat berilmedi. Derrew jaýlamak talap edildi diýip merhumyň ogly Azatlyga gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu maşgalanyň gizlinlik şertlerini we howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen olaryň atlaryny we ýaşaýan ýerini agdamakdan saklanýar. Türkmenistanda ilata koronawirusa garşy vaksinasiýa etmek üçin ýanwar aýynyň başyndan beri sanawlary düzmek işi alınıp barlýar. Saglyk goraýşy işgärlerden sanjymlaryň fevral aýynyň başynda başlanjakdygy habar berildi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, ýokary töwekkülçilikli topara, ýagny vaksinalar ilkinji ediljek adamlaryň sanawlaryna saglyk işgärleri hem mogollimler hem gerýär. Tanawlar üçin maglumatlary ýygnamak we hasaba almak işi yerli maşgala Lukmanlaryndan tapşyryldy. Western Union'un Aşgabatyň Senagat Bankynyň nakşahamçysy limiti azaltdy. Daşowly geçirim hyzmatlary marty çenli ýene togtadyldy. Türkmenistana diplom ikrar edilýän daşary ýurt ýokary hujaýlaryny bilim alýan Türkmenistany talyplar köplenç
Western Union arkaly enatalarynyň özlerine uğradan maliýe ferişdelerine garaşlyk alýar. Ýöne soňky wagtlarda türkmen häkimetleri Western Union'un işine birnäçe üýtgetmek girdi. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä 26 ýanwardan başlap Aşgabatyň Senagat Täzirçilik bankyna Western Union arkaly iýermäge ruhsat berilýän puluň iň köp möçberi $200 $50 düşürildi. Ýöne daşowuzda hatda $50 uratmaga da ruhsat berilmeýär. Mart aýyna içinde pul geçirim hyzmatlarynyň togtudylyny aýdylýar diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Nawut ýetmeçiligini başdan geçirýän Türkmenistanyň Western Union geçirmeleri täzeden ýola goýulandan soň habarçynyň tasdiklamagyna görä bir döwür Aşgabat we Mary şäherlerinden daşary ýurtlara en köp $200 uratmaga ruhsat berildi. Daşowuz we Türkmenbaş şäherlerine bu mukdar $100-200 aralygyna üýtgedi. Dekabrın ahyrlaryna golay hemde ýanwaryň başlaryna Western Union hyzmatlary değişiklikde Daşowuzda we Aşgabatda wagtlaryň togtudyldy. 19 ýanwarda Marada we Daşowuzda tiýiz geçirim hyzmatlary täzeden ýola goýuldy. Ondan täher ozal Aşgabatda da Western Union öz işine täzeden başlapdyr. Bular barada Türkmenistanyň kronikasy habar berdi. Ýöne iwerilýän puluň muktary banka görä-de üýtgeýär. Meselem Azatlygyň habarçysy Türk bankyna ýerleşýän Western Union şahamçasyna diňe $50 üçin pul uratmaga ruhsat berilendigini aýdýar. Western Union'un resmi web saýtyna görä Türkmenistanyň 5 welaýatyny we Aşgabat şäherine ýerleşýän Türkmenbaşy Senagat we Türk Täzirçilik banklaryna Towsundan gowrak Western Union şahamçasy bar. Tiýiz geçirim hyzmatlarynyň töweregine soňky çäklendirmeler ogul ýyllary daşary ýurtlarda bilim alýan enatalary ýynjylyksızlandyrýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä geçen pensiýe güni 21 ýanwarda geçirim çäklendirmelerine gahary gelen birnäçe enata Aşgabatyň Merkez bankyna barypdyr. Bank ýolbaşçylary olary kabul etmändir. Ýöne özüni uwliýaguly atlandyran bir işgär gapyda enatalary bilen duşuşypdyr. Ol anyk zat aýdyp bilmedi, ýurdun valyuta kynçylyklary barada gurrun berdi. Şol bir aýdylýan gurrunlar diýip bank resmiýeti bilen duşan Aşgabatda ýaşaýjylaryň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan ýurty 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasyna ýurdun daşyna geçirim hyzmatlary arkaly iwerilýän puly tapgyrlaýyn çäklendirmek girdi. Daşary ýurtlarda bilim alýan studentleri Türkmenistanyň pul uratmak üçin birnäçe resmiýnama şoltanly olaryň ýokary hujaýlaryndan güwahat talap edilýär. Azatlyk radiosy pul geçirim hyzmatlaryna girdilen soňky çäklendirmeler barada Türkmenistanyň Senagat Paýdarlar Täzirçilik bankyndan kommentariýa alyp bilmedi. Iýun aýyna ýarym resmi türkmenportal.com habar saýty pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmenistanlary Western Union arkaly $500 üçin ferişde uratmaga ruhsat berilendigini habar berdi. Neşir bu mümkinçiligiň daşary ýurtlarda okuyan studentlere degişli däldigini aýtdy. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki köpçüliklerini habar berişleri işleri Western Union hyzmatynyň işine girdilýän çäklendirmeler barada habar bermeýär. Lewapda polisiýa we howpsuzlyk gullukları islam däpti surlaryny berjäýän raýatlary izarlamak, olary mejbury alkogol içirmek, şeýle-de taqqal goýberen adamlaryň taqqallaryny sirdirmek çärelerini ýeni güýçlendirýärler. Azatlyk radiosynyň ýurdun Gündogry welaýatyndaky habarçysy bu görnüşleri çärleriniň ýylyň dowamynda insemede geçirilýändigini, ozalky ýedeklerden tapawutlykda indi howpsuzlyk güýçleriniň islam dini adatlaryny berjä edýänleri ýüze çykarmak üçin suwullary hem isçeň ulanyp başlandyklaryny belleýär. Habarçymyzyň 20-nji ýanwarda beren maglumatyna görä, häzir bu çäreler Lewabyň esasan Farab we Çärje etraplarynda geçirilýär. Şu hepdäniň ortalaryndan bäri ýasy 55-den geçmedik islam adatlaryny berjä edýän günde namaz okuyan raýatlary ýerli jaý ulanyş edarasyna we arçynlyklara çagyryp düşündürüş işlerini geçirýärler. Howpsuzlyk güýçleri bu adamlary ýüze çykarmakda ýylad arasynda şugullyk maglumatlaryna hem bil baglaýarlar diýip efirde adynyň Didar dilip tutulmagyny soran Farabyň 30 ýaşly ýaşaýjysy gurrun berdi. Habarçymyz polisiýanyň köçede taqqaly täkel ösen adamlary saklap polisiýa bölümine eltýändigi, olary dini ekstremist we wahhabist diýip şüphe bildirilýändigini hem belledi. Polisiýa darasynda kanun goraýjy we howpsuzlyk işgärleriniň paýy sözleri ulanyp adamlaryň mertebesini kemsidýändigi hem nykdalýar. Iş alada bilen bir hepde töweregi taqqalymy sirmandym. Gora maskasy täkel aşak düşdi, taqqalymyň bardygyny görse bolýardy. Çarşembe güni Farabyň köçesinden barýar kam polisiýa işgärleri ylgap gelip taqqalyň bar diýip polisiýa bölümine akitdiler. Dini däpti surlary berjä edip etmeýändigim, arak içip içmeýändigim bilen gyzyklandylar. 2 saat çemesi sorag etdiler diýip Didar başdan geçirenlerini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi.
Ol sözüni dowam ettirip, tanışlarymyň arasynda dini adatlary berjay edýänler bilen gyzyklandylar. Men beýle tanışlarymyň ýokdugyny aýtdym. Polisiýa çala üsen sakkaly ýüzümiň pasportdaky suratyma gabat gelmeýändigine öňe sürüp, elime päki berip sakkalymy sirdirtdi. Soňra da wahhabist bolmaýan bolsaň iç diýip arak içirtdiler we sebäbini düşünürmezden hiç kili kwitansiýa doldurmazdan 50 manat müçberinde jerime töletdiler. Şol gün polisiýa bölüminde meniň ýaly ýene 10 töwerege adam bardy diýip diýdar sözüne uçdy. Mundan başga da habarçymyz geçen anlygyny farapda 10 töwerege adamyň bir öýde jemlenip juma namazyny okuyan pursady polisiýanyň kurtap girip olaryň ählisini tutuk edendigini hem anyklamagy başardy. Ýatlatsak ýurtda koronawirusyň 2 hadisasynyň hem ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri beýlik çäklendirmeler bilen birlikde mesçitleri hem ýapypdylar. Saklanan adamlary karantin düzgünlerini bozmakda aýyplap wagtlaýyn tutsakhana ekitdiler. Olaryň ykbaly barada häzirlikçi maglumat alyp bolmady diýip bu ýagdaýlary izarlaýan faraply ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Lewap vilayet, Şeýlede Çärji we Farap etrap häkimliklerinden Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Lewapdaky bölümünden kommentari alyp bilmedi. Türkmen häkimetleriniň dil üstü bilen berýän görkezmeleri esasında amal edilýändigi aýdylýan raýatlaryň sakyl goýbermegine giridilen gadagynçylyklar indi ençime ýyl bäri dowam edip gelýär. Türkmen resmiýetleri bu gadagynçylyklar we olaryň sebäpleri barada ilat köpçüligine açaçan düşündürüş bermeýärler. Bu barada döwlet mediasynda hem hiç zat aýdylmaýar.